Assalamu alaikum go'umy daylaňyza janyňyz sagmy gitjäşi. Ine şu ýokarda gowlan tanýan bolsaňyz Belarusiýa Minskda. Şu wagt bam ýok, medil bilen mokmundan bir 4-5 günden bady. Karaçy bir iş üstü bilen şu oglana bir ýüz tutdum. Gaýrat edip şunu ýaly dokumentlerimi düzütip berdidim. Bolýa saseda işe geçirjek, Ýewropada işe geçirjek diýip elimden pul aldy, $600 bolýa diýip dokumentlerimi berdim, zat etdim. Karaçy şu oglany inni wagtam ýakynlak gelýärdi. Men şu oglana jaň edip başladym da puluny zaten berdim, dokumentlerimi tam wagtyna berem soň spesperklajaýna çykaryp berjek diýip pasportum dadım aldy. Menen bir küçük günden soň ýyna sorap aldym, bolan bolsa ber diýip bara ýüregim sızanýaly. Ana şondan soň şu oglany inni banysdan zatdan geçmeli bolup dur zat diýip röýet aramyza massaýa edip gördük şu oglandan soň. Jaň etdim hiç ýyly ele çyk aşakda telefon nomeryny belläp geçsek ady Batyr 97-nji ýyl haýsyňyzy görsäň şu Belarusiýa Minskda ýa bir öýnäklerine zaten oda ýetirip berseňiz gaýrat edip şu näme adam allaýaňyzda men düşünmekde şu dokument oňorýanlar bar, beýtmäň o size ullu kan gaýş herkim şu daşary ýurdu. Herkim bir mana çörek pullyk gelýär o beýtmäň o adam allamaň o götüňiz başarýam götüňiziň başarjak işini ediň o gaýrat ediň. Ullu kan gaýş sizden şo pul almak kaňy Hudaýly, çagaly, gojulukly hemme zady düşünýäňiz. Ýöne pul alyp bolanyňyzdan soň näme şu zatlary düşünmeýäňiz o siz men düşünemmek size Hudaýyňyza munutjaňyz, çagalaňyza munutjaňyz. Gaýrat edip şu oglany görseňiz ýolly da bir dogonlar kömek ediň maram. Mena geçtim mara erkek gelş pullany geçtim Hudaýdan gelden şu geljek pul şundan geljek pulny Hudaýdan gelden ýöne beýlekilere tapak bolsun gaýrat ediň ýüzüni tanak galyň. Ady Batyr bolmaly 97-nji ýyl lewapdan. Men bir gruplara da goýuşdurdum. Sizem tanak galyň kimin kimdigini bir tanaň bir iş çarşan adamga da seredin. Bize pul berip ýanyk sizem gatynem etmäň bir nadjorna adam bolmasa dokument üçin zat etmäň. Gaçak gedeniňiz gowmy kanýan biderek puluňyzy köýdüreniňizden. Assalamu alaikum hormatly ildeşlerimiz. Kän kişi aýdyp hiç kime aldan aýmaň, sokulaymaň diýip aýtýanam welin. Dünýäňizlikde ana durmuşymyzda, biziň öz praktikamyzda boldy da özümiz aldandyk, özümiz sokulduk. Aňyrdan bir denan maşgala tanışym geldi. Ondan muny uğratmana gittim aeroportda. Uğrattym welin. Walidy agyr geldi sumkasy. 23 kilo palajyn bar ekeni. Ondan aeroportdan içkaram $80 sorady. $80 biz berip bilemiz ok diýdik. Gitýänlerden uğrada aýarlaý diýdik. Gitýänlere bardyk. Birini tapdyk. Ondan $80 beräýdi diýdi. Bizem $80 bermejek bolup seň ýanyňa geldik diýdik. Ondan bolýa diýdi $60 beräýdi diýdi. $20 uçuşymyz bar diýip $60 berdik. Ondan bul jaň etdi entek bir saat geçmäkä şonu men özüm gidip bilmedim. Denkin tölegilden uğrattım $80, $20 üstüne beräýdi diýdi. Bolýa diýdik. Başta sen aýtmaly ekeniň diýdim. $20 soraýan bolsalar diýdim. Ondan bul başlady oýunyna. Indi pul aljagyny bildi, $20 aljagyny bildi. Soň 30 diýdi, soň 40 diýdi. Şey dip 3 gününde endi zordan aldyk pul çemedany $160 düşdi. $60 öňünden berdik. $100 soňundan çemedana pul aldy. Indi diýjek bolşum hormatly ildeşlerimiz. Haýyşdylardan her görenigde inanmaň. Ene men aýtýadym, durmuşymda özüm sokuldum dary. Şo taýda özü aeroportda çykyp ýük uğratýan eken denan maşgala adam. Bir uzyn boýly adyny berip oturmaýyn. Uzyn boýly denan maşgala ýöne. Arlanmaň ýerine her kim öz tanışyndan uğrady bersin. Mysal üçin her kim owada şu wadyr, tanış wadyr. Gymmat bolsun, ýöne öz inamdar adamyzdan uğradyň. Biziň şol näçe nerwimiz zaýalady. Dogry aýtsam, ne bolup geçen waka dary. Videony repost ediň, maksimal paýlaşyň. Her kim ananmasyn. Gaýrat ediň. Biz gaty bir näme deýin, hem nerwide hem $160 görseň damjadan gaçyp ýagşy uçuradyk dary.
$80 gaçyp ýene bir $80 çykaryp $160 şo çemedan aldyk. Şoňa jaň edip, onam her kime jaň etdirip, oňa jaň etseňem oňa bermeli däl ekeniň diýerler. Bileňiz okdanny. Şoň üçin her kime tanaýandan uğratsa gowy bolar. Videony like basyň, repost ediň, maksimal paýlaşyň. Taşar ýurt işleýänler alanyp bermesin däre. Bakram. Näme aýrymy o? Näme aýry o? Bakram. Bulam Kemal ağa. 100 dergemen bergisi wakisiniň. 3 saatdan geljik pul berjek diýdiler. Ana bula Bakram, bulam Kemal ağa. Mehriban patbeşiklerim şu gün şul ayağım 100 like alsa erti beyle kayağımı koyacağım. Erkim yürücük like basıyorum. Buna özüňiz gördüňiz. Bulayagmam görkezjek, näçe layykdan geçdi diýe. Aýaň simertale okudyň aýagy ýal edip, o dünýä barsaň sorag jogap gulluga badyr. Digi oýnarlar teň bilen. Şoň üçin akyllyja bolsaň gowam ka diýen men pikirimçe gaty görmejek ýokdur, çäppiçilikdir. Karoçi ine bu video düşünükli bolsa gerek. Enne diýjek bolanladım. Wagtyatan men aýagymyň üstü bilen galmaly, meni galdyrýançylardan näl. Gara galdyryň şuň kömek edin görgüler näme diýeýine, bir ştuk çilmin keýpine meýmirapdy urdasygan. Bir tanam oğam kim büyük Wagtyatan bir kewat videos çykýardy bolyn. Muny montaj edip lipçik takyp kellesine gıynaşdan bol görümde gynanýardym bu Wagtyatana näme üçin beýdýäkäler dip. Gara bir zady bar ekenne. Näme diýilýär? Gançyk guyrugyny bulamasa köpek izine düşmez diýe. Gara şolar ýalyrak zady bar eken bul adamyň. Indi diýjek bolýandym. Men aýagymy atçan bolsam, o taýda özüm jogap bermeli. Näme sen sorag jogap geçýärmi? Ölüňde men bilen ölýärmi, sorag jogaba men bilen bile giyirýärmi? Elin kündükül gelip bara bärde akyl satmasana. Son küçükan moğollardan öýdýän sen. Beýle akylly bolsaň, eliňe kündük alýan-da öýüňde oturýar. TikTokda näme işleýän, näme gözleýär? Beýle sen günäli zatlar görýän bolsaň, şonu görmegem günä. Bärik gelip bize eýlem, beýlem, o dünýäni ýatladyp aýdyp berip oturma, biz onu bilýäs. Ýylyň gyzyna akyl satýançaň, öz sümýän goraýan, öz sümýän saklaýan. Men bilen işin bolmasyn. Şunup bilinmi? Gitmeli bolsaň onu çenem gidişär. Götüne dur bilsen. Ondan her kime urunup ýörme, her kime videosyny ýokarda çykaryplay. Akylyň bolsa özüňde bolsyn. Ullukan adam bir näme diýeň, saçyňa ak giyiripdir, aň girmendir aýt. Ýene gelben bize akyl satan bolýar. Kim ne diyse diyeversin, sen belki onu bilirsin, gerçeğiyle gururlar boysun benim. Ağamcan kim näme diýse diýersin diýip telefonuna kul etdiň ağam. Sen sungoda başlaýançam öýüň goşuny gutarsyňlar, telewizora degersiň, haldynyga degersiň. Ağamcan hiç kimem sana işsat diýme, bir etjekladyň öýüň goşuny gutarsyň ağam sungoda başlaýajak. Şoň üçin sungodyň goý ağamcan sen. Gayrat et döwran ağa. Janyň sag bolsun ağam, şonda da telefondan başladyň. Ana ýüzünden bir görel ağam nesip eden. Ejeng skeni 2 sanak tryap galawa, video çeken bolupdyr. Bir ay ejem agzyna gelen ýetdi, ejeme etmedi, bajysyn men sken. Agzyna skeniň çordy. Daň skerni kiňam düşündiňizmi? Egildirip götüňiz aýagyny sokar ejeng sken musurlary. Video çek, prasmotr alasyňyz elýa. Ejeng skeniň tryap galar siz ýokary çykaryp zaýlaman aslynda. Ýöne ona metýän bolsa ejeng sken ertip ýürün, aw atýat berjek bolbo reklam alyp başlaňyz pulny ejeng agyzyna sken çortlary. Maňa prasmotr gelýär da atdyp siz ejeng skeni bolýa bermeli alo. Agyzyna skeniň çordy. Edile gara taşşak saňa deýişdi. Ejeng skerniýanda öwretýänler bilen bile zaýlar ejeng skeni tryap gaty. Ejeng sikim ýa-da ýansa karnedil. Muzr ejeng skeniň bomzory.
Sik sıpat edeceğiniz sikeyin 2 saniye. Sikim ağzına. Minutayın tutun tapawa diyor. Tahtida durmuş tutulmazda zarif bu oyun. Siz var ya menin doğunum bolýaňyz. Gaday abla men size hurmatym bar elmudam. Ol kabir ol samsyklar we suratlar çatyp atda ýaşaýarlar oňa unus bermeň. Kerwen ýürer it geçer diýip gidiberiň bir söz bar. Türkmende. Neme oyun terden uğraşsana oyunu. Men okusuna maka. Mana oyun Ben bilde düş like basıyor. tıklan ekranı. Allah zarif. Şeýlen hemmeňizden. Bulunuga. Bollumy? Ben duranmayın ki sekundu sana atira bilemem arkadaşım. Hanenden bakmalı. Yo bunlar başka da dedi atıyor terden bana ama ayırına çeker. Tamam çünkü. Oyun gidip atıyormuş var. Hava gidip de 1 minut 30 sekund var. Yo. Ne bize var? Gidip de 1 minut 20 de. Salam merhaba. Oyun gidip duran. Halas oldu. Ol oyun kutordu. Ol oyun hal oturdu. Yani şu 1-2 sekundu var. Şu otursun neme otursun. Bizde de görün oyun gidip oturan. Sadece ben sana adam çeker yerledim. Bitti mi hemmesine? Bir zat ediliyor mu? Basıcın da bastım hemmesine. Bir yanından bastırayınanın Neme sadık. Bırım ne içindeyle öyle kal. Aşkabat hedilme. Gaday abla. Aşkovat hedil zarif gelsene aşkavada. Osıdır öyle. Ben de modum ben yönümün nerede çekeceğim bilemem karışadır. Modekinin ha. Dale. Ha? Modekinin. Men mod edip durun, mod berip durun sana. Mod verip sen yönümün adam çekip bilemem. Men adam çekip bilemem. Onu Masa oyun başlanıp diye gelen ne moğuy bilen bilemeler bul. Oyun gidip dur. Dale. Manen de 6 sekund var. 5 sekunddan kutar ya. Ananda görülen şolla sekund utorsunan şunna kımen diyeyim spasi var. Doğru zarif. Öyle kutar dayın ne? Bekle. Terzen uğraş. Vay be artıp kalan bul. Gaday abla inşallah ne tipada eğer takşamam tikta gelen ben efirde oturur da ne tipada. Böyle zarif. Dinle beni. Benim Türkmen, bizde bir söz var da daşlanılan aşlanır deyiptirler. Senem hemme dadı ünser görme. Türkmenlerden kolda başladı. Şoň üçin şu koldan şuna da gidiver. Düşündün? Benim kollayam. Maňa hurmat goýana menem hurmat goýan, ýaxşy gören, ýaxşy görýän aýtýardyň da daş bilen uran, aş bilen aýny şol zat. Benim köpelen içinde koriplerim köpelen. Soň olaryň agdynyň paýyny berip durmadan bolanda o soň başyňa çykýar olar başyňa çykyp. Ya ol balya ol zatlar hiç öyle opşimaýdýanna opşim. Format hila ödüňe goja seret. Ana şeydip ikisler Çağacıklığınızda koca seyredin özünüz edem tuk çağadılağınız adam bu inşallah yeniden efire gelir. Böyle. Gören sağ bence oturun sağ olun ki efirdekiler emmağda sağ olun sizden. Git yaxşı. Davay git yaxşı. Bollanda menem tiktak. Menem yatayına indi tiril karadan bile işe gitmeli. Ahmet efirastan gelecek. Nasip olsa inşallah bol yarın da iyi geceler ha. Bir adam oturuyor ya. Yapasın hem